Türkmen häkimetleri Türkiye döwletine Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdilmegi barada ýüzlendiler. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi 3 sentýabrda beýanat çap etdi. Ministrligiň beýanatynda Türkmen tarapynyň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiye Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen şeýle karary kabul edendigi aýdylýar. Ýöne ýekije sözlen bilen halk köpçüligine ýetirilen we ýüzlerçe müň adama täsir ýetirjek bu kararyň sebäpleri şeýle-de wagtlaýyn esasda aýdylýan wiza düzgüniniň haçana çenli dowam etjekdigi barada jikme-jik maglumat berilmeýär. Bellesek häzire çenli Türkiye Türkmenistanlardan 30 güne çenli wiza talap etmeýär. Türkiye Türkmen raýatlarynyň okuw ýa-da zähmet migrasiýasy şeýle-de söwda etmek üçin iň köp saýlayan ýurtlaryndan biri hasaplanýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň şu ýylyň 1 sentýabrynda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda 230 000 golay türkmenistanly kanun esasda ýaşaýar. Ýöne garaşsyz çeşmeler hakyky sanyň birnäçe etse köpdigini aýdyp, türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny belleýärler. Türkmen diminiň beýanaty Türkmenistanyň raýatlary üçin ozal wizasyz syýahat etmäge mümkinçilik döredilen käbir ýurtlarda, şol sanda Türkiýede indi ýörite giriş ruhsatnamasynyň sorulýandygy barada maglumatlaryň peýda bolmagynyň ideýanyna gabat geldi. 5 awgustda Türkmen News neşri öz çeşmelerine we sosial ulgamlardaky ýazgylara salgylanyp, türkmen ýolagçylarynyň Türkiýe wizasyz goý berilmeginiň towtudylandygyny habar berdi. İstanbul'a malaşdyrylýan charter uçurlarynyň peýdalanmakçy bolýan ençeme adamy Türkiýanyň ilçihanasyndan ýörite voucher almalydygyny, muny hem wizany düzeltmek üçin sonra syýahatçylyk agentligine eltmeligini aýtdylar. Bu hili wizasy bolmadyk ýolagçylaryň birnäçesini uçurdan düşürdiler. Dip neşir belledi. Şol günlerde sosial ulgamlarda käbir Türkmenistanly ulanjylar Gürjistanyň aeroportunda hem özlerinden wiza soralandygyny, ýogsa ozalky tertibe laýyklykda bugün Orta Kavkaz ýurdunda 1 ýyla çenli wizasyz galyp bolandygyny ýazdylar. Awgustyň ahyrynda bolsa Türkiýanyň uniwersitetlerinde okumak isleýän türkmen raýatlarynyň wiza üçin ençeme resmi nama ýygnamaly bolýandygy habar berildi. Türkmenistanyň Türkiýe eden ýüzlenmesi häkimetleriň Türkiýede galan raýatlaryny köpçülikleýin ýagdaýda watanyna dolamagy gözüňünde tutýandygy, beýleki tarapdan bolsa eklenç aladalary zerarly ýa-da ýokary maksady bilen Türkmenistany terk etmäge çalışýan raýatlaryň köpelýändigi barada habarlaryň gowuşýan mahalyna gabat geldi. 11 awgustda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bir Türkmenistanly Türkiýe gitmek üçin $5.000 möçöründe pul soraýan taraplaryň bardygyny we bu puluň içine ähli kagyz işleriniň hemde uçur bilediniň töleginiň girýändigini gurrun berdi. Türkmenistanly synçy Serdar Aytakow häkimetleriň ýurda girelgeleri we ýurtdan çykyşlary ýapýandygyny belläp, soňky çäräniň birnäçe maksadynyň bardygyny aýdýar. Häkimetler wiza rejimini girizmek bilen zähmet migrasiýasyny azaltmagy we Türkiýede eýýän misin tutanlar bilen arany kesmegi maksat edinýärler. Hiç kimiň izine gaýdyp gelmek ähtimallygy ýok we häkimetleriň olary mätäçligi hem ýok. Resmiler bu kategoriýadaky adamlary ygtybarly däl raýatlar hasaplaýarlar. Dip Aytakow aýtdy. Lebap welaýatynyň bir ýaşaýjysy Türkmenistanyň hökümetiniň Türkiýeden türkmen raýatlary üçin wiza rejimini girizmegi haýyş edip ýüzlenmeginiň özüni diýsen gen galdyrandygyny aýdýar. Lebawyň ilatynyň tas 40 göterimi daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede zähmet migrasiýasynda bolup, olar gazanç edip öýlerine pul berýärler. Hökümet migrantlary goldamalydyr diýip Lebaply ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda sosial ulgamlar käbir Türkmenistanly ulanjylar Türkmen hökümetiniň bu kararynyň özlerini gen galdyrandygy we gynandyrandygy barada pikirlerini paýlaşdylar. Beýleki hökümetler öz raýatlary üçin wiza rejiminiň ýatyrylmagyny haýyş edip ýüzlense, biziň döwletimiz gaýtam tersini edýär. Olar öz halkynyň gününi hasta kynlaşdyrmak üçin Türkiýeden Türkmenistanlylar üçin wizasyz rejimi ýatyryp, wiza düzgünini girizmegi soraýarlar diýip Türkmenistanlylaryň biri belleýär.
Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli sosial ulanyjynyň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary paýlaşmakdan saklanýar. Galybersede Türkmenistanyň diminiň ýüzlenmesi Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasynda aktivizmiň işçiňleşen, türkmen häkimetleriniň ýurdun demografik krizisiň bosagasynda duran bu baradaky aladalarynyň artýan mahalyna şeýlede şu ýylyň aýagynda geçirilmeli ilat ýazywynyň öň ýanyna gabat geldi. Adatlyň ygtybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 1,8 million töweregi Türkmenistanlynyň ýurtdan göçüp gidendigine şeýlede ýurdun häzirki ilatynyň 2,17-2,18 million töwereklerinde digine aýdýarlar.